12-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin Şah Abdulaziz Muhaddis Dihlewiniň Fetawai Azizide ýazan ibaratyndan eden galat fehmliginiň jogabyasy. Muftijan Fetawai Aziziyeden inha bile bir zat aýdýar, şe istimdadyr edende Şah Abdulaziz Muhaddis Dihlewi aýtdy diýip. O biz de şu kitapdan delil getirýär. Yani ol bende Huda aýdýar, eýnin şunun öz nagleden şey yani ila tahayyartum fil umuri fasta'inu bi ahlil quburun hadisiyalligine nagleden ibaratin deferagini görsen näsen şoý zehmeti bar yani ol hatta hujjatul islam gufte her ki istimdad karde şevet bevey der hayat istimdad karde şevet bevey ba'd az mamat dip alhaşol Abdulaziz muhaddisi Dehlevi aydiye şerh maqasidin ibaretlerini aydiye Hamidan ve musalliyan. Hormatly ahunda adam Allah medahun Gurbanpur tagsirler. Awam piriplik etme muhaddislerin hak aydan geplerini gizleme. Şah Abdulaziz Muhaddis Dihlevi rahimahullah kitabında şöyle tehrir ettir. Derbab-ı isti'anet ve ervahi tayyiba derin ummet ifrat bisyar bevuku amada. Ançı cühhal ve avam inhami kunan ve işan ra der her amal mustakil danisten bila şübha şirki celist. Fetavai azizi birlenci cilde 120 safha. İsti'anet babta ervahi tayyiba bilen şul ummetta ifrat köp vuku'a gelen. Ol zadiki cahiller ve avamlar etiyor ve onu her amalda mustakil bilip bila şübha şirki celidir. Yine Fetavai azizinin 2. cildinde şöyle tehrir ettir. وقسمی آنست که توجیه مقصود پریشان باشد و چنان فندارد که در دهانیدن مطلب یا دادن آن مستقلند و مرتبه از قرب حق دارند که تدبیر الهی را تابع مرضی خود توانند ساخت و همین قسمی است که عوام به آن استمداد می طلبند و این قسم شرک محض است. مشرکان زمان جاهلیت زیاده برین در حق اسنام خود اعتقاد داشتند فقط فتوای عزیزی 2. cilde 104 safha we bir qism istimdat oldur ki tewajjuh maqsud şolara bolsa we şol şekilli guman etse ki matlapny bagş etmekde ya ata etmekde mustaqildir we mertebesi qurba hakdan bar ki tedbiri ilahini öz razilygyna tabi etse we şol qismdir ki awam onun bilen istimdat talap etýär we bil qism mahz şirkdir. Zamany jahiliyetin müşrikleri mundan ziyade öz butlarynyň hakynda etiqady bardy. Yine hem ahundadımız aydıptır ki İmam Gazali rahimahullah'ın kavlini Şah Abdulaziz Muhaddis Dihlevi nakledip aydıptır deyip diriliginde medet islense ölenden son medet islener deyip hormatly ahundada men tefsir-i Alusi'den ibaret nakledenimde itiraz ettin. Allama Alusi Şafii mezhep deyip İmam Gazali inama Hanafiyül mezhep mi? Onun kavlunu bu yerde teyit edip dursun. Ve halan ki İmam Gazali rahimahullah Şafii mezheptir. Ve hem İmam Gazali rahimahullah'ın İhya Ulumuddin'de yazan sözlerinin ve nakleden hadislerinin barasında Allama Leknevi rahimahullah şöyle tehrir ettir. La yuqbalu li hadisin min gayri isnadin ev naqalahu مؤتمد لا سيما إذا لم يكن الناقل من نقاد الأحاديث وجلالة قدره لا يستوجب قبول كل ما نقله. ألا ترى إلى نقل صاحب إحياء العلوم مع جلالة قدره أورد في كتاب أحاديث لا أصل لها فلم يعتبر منها كما يظهر من مطالعة تخريج أحاديثه للحافظ العراقي Mecmu Rasail 2. cildi 360. safha. Kabul edilmiyor hadis için bidun isnad. Ya nakletmeze şonu mu'temed adam. Hususan vakti ki bolmasa nakıl hadisleri nakletiyonlardan. Oşul hadisin ravisinin celalet ve büzrüklüğü icab etmiyor her nakleden zadını kabul etmek. Aya görün yok mu ki sahibi İhya Ulumuddin'in nakleden zadını ki mertebesinin ketteb olmaklığı bilen getirdi kitabında şu şekilde ahadisler ki yoktur deyip şoňa bes itibar edilmiyor şondan hem çunani ki zahir bolýar sahibi İhya Ulumuddin'in hadislerini tahric eden adamın sözlerine mutali etmekten. Binaen hormatly ahunda da Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler. Fetavai Aziziyede Şah Abdulaziz Muhaddis Dihlevi rahimahullah İhya Ulumuddin'den nakl bolan rivayetka binaen fetva bermendir.
Sen özüň merdimi bisiwat merdimi kim ilim merdimi nadanlary aldamak üçin hile we tezwir edip muftijanyň öz aýtýan kitabynyň özüne delil diýip merdimlere iştibah we ýanglışga taşlyorsun. Merdimi awam şol kitabyň şol ýerinde şöyle diýen jaý bardyr diýip aldanýar. Bilen ýoklar onu tagyr berip aýtýanny. Hormatly ahundada bir kitapdan petwa bermezdiniň. Şol kitabyň hemme jaýyna bakyp petwa bermelidir. Musanniflaryň adatlary bazı mesailleri zikredip izinden onu reddetýär. Sen bolsa reddetýän jaýyny goýup merdimge aýdyp berýärsiň. Şol sebepden merdimni iştibah we ýanglışga taşlyorsun. Bul iş pisendide amal däldir. Ýene hem Fetavai Mahmudiýanyň 3-nji jildinde 117-nji sappasynda Mufti Azam Hind we Darulum Diýowent bolan şahsiýet Mufti Mahmudul Hasan Ganguhi rahimahullah tahrir etdir. وطلب الحاجة من الله تعالى متوسلا ومتشفعا بأوليائه مباح وطلب الحاجة من أهل القبور بدعة لأنه قريب من الشرك. Hajat talap etmek Allah Taala'dan büzrükleri vesile tutup mubahdır. Ahli kuburdan hajat talap etmek bidatdır. Şol jehetliki bul şirkden qaripdir. Hurmatly ahundadajan, ulamay Diýowentni kabul etýän diýen gepinde istiwar dursaň, baýat bul fetwany kabul et.